Esenlikler yurttaşlar, goranatyrsanyzmy? Hoş geldiň Merdanly. Gördük. Esenlikler oğuz dili. Buyurun bugün näme temady? Bugün näme? Merdanly. Şol Sapar agaň bir eseri var. Ak kitap diýip. Hı hı. Şo arada gaty gyzyklandym. Sizem şonu şo kitaby okan adam höküminde size bir näçe soragymyz boljak. Bugün şol kitap barada bir şöyle umumy bir gysgaça bir näme geçirsek. Şo kitabyň bir esasy nämelerini, näme barada ýazylan esasyny gepleşsek, bugün soň dowamında indiki gepleşiklerimizde muny has detal bir şekilde ortaga alyp gepleşip bileriz. Indi şu Sapar agaň ak kitap diýip ýazan eseri bar da, indi bol men pikirimçe bu kitaba ýöne-möne etere bolmaly däldi. Sapar agaň ýazan bolsamy ne gaty çuňur gazan bolmaly. Soraglaryma geçdim. Indi ilkinji soragym şu boljak. Bu eseriň esasy maksady näme? Hı. Bolýa. Ýanky belleşiňiz ýaly çuňur diýip geçdiňiz äne şol. Bu kitabyň arkasynda bir eseriň arkasynda näme da? Bir adamyň ömrü ýaty. Ýani Sapar aga bunu 25 ýyl sürgünden soň ýazypdyr. Maksadam bu eseriň maksadam bir aralmak bir birinden ýa bir aralmak maksady däldi. Türkmen halkyna bir öz hakykatyny, öz hakyky ýadyny gaýdyp gelmek, gaýdyp bermek. Ozaň häzirki Türkmenistanda sistemanyň işleýiş düzgünliği halka, ýani biziň jemgyýetimizde, ýurdumyzda salan ýaralary bar da, şo hakynda gürrüňler. Näme diýdiňiz? Yaralar diýdiňiz da, jemgyýetde açylan yaralar. Şunu birazajyk açsakmy, nähili yaralar bular? Açalyň şeýler 4 tane ýara hakynda ýazýarda eserde. Olaryň birinjisi biram iň agyr basýany näme? Gorky mehanizm barada. Ýazylýardy. Gorky mehanizm barada. Aslında ene gorky mehanizm nereden çykýar diýip demesek, sorag dörýärde, näde dörýär? Ene biziň Türkmenistanda ene döwlet bar diýerler. Aslında döwlet guruluşlary öz ýurtdaşynyň hak hukugyny goramaly. Ýöne döwlet guruluşlary öz ýurtdaşlaryny gorky mehanizmanyň gorky basky edýän, zulüm edýän bolsa, eýär ol döwlet guruluşyndan çykyp terror guruluş öwürländigini ýazyp geçýär. Şöýlerä birinji nemesi. Diýmek döwlet guruluşlary öz ýurtdaşlaryny galkan ýaly goramaly da. Doğru düşündüňiz. Galkan ýaly goramaly. Ýaşy. Bu gorky mehanizmi aýakda tutan kimler? Kimler üçin bakbetli bu gorky mehanizmi? Gorky mehanizmini edil häzirki wagtda Türkmenistan barada ýa-da näme eser ýene oraya atlaýyn. Mehmet diýip bir guruluş bardyr. Milli Halafet Komiteti nemeti. Ministrligi. Milli meheme, ýani Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýer. Ne şol esasy basky edýän şol nemeti. Ondan taşara hukuk goraýjy edaralar. Haýsylar diýip aýtsak, ene sud bar, prokuratura bar, içeri işleri.
Ondan soň adwokatura bar. Ýani özüni hukuk goraýjy dip görkezýän nemeleri, guruluşlaryň hemmeti. Ondan kime bähwitli diýsek, bu gorky mehanizmasy Türkmenistanyň ykdysadyýetyny elinde tutan bir azajyk azyrlyk adam bähwitli. Birim ýan gapdanlar ýalanýanlarym neme? Marginallar. Marginallar kim? Dip nemesek, ýaranjaňlar we satgynlar bolýar. Näçin satgyn diýer? Ýa gündelik bähwidi ýa-da bir şahsy bähwidi üçin halkyň garşysyna gidip ýa halkyň ziýanyna iş edip bilen adamlara diýilýär satgyn diýip. Öýlerek. Hmm. Demek bu azyrlygyň bähwidine bolýar-da. Eger bu azyrlygyň bähwidine bolýan bolsa, onda ziýan çeken köpçülik bolýar-da. Yani bu köpçülüge kim ýerýärdi? Hawa azınlyk peýda bolýan bolsa, arymly bölegen ziýan görýär. Kimler ziýan görýär? Halkymyz jemle nimete toplamy halkyň içinde birinji ziýan görýänler öz işiniň ustatlary, ýani hünärmenler, professional diýen aýdylýar. Ýaşlarymyz, ondan soň biziň dilimiz, kulturamyz, manawy değerlerimiz de bu tutuş demleseňem ýani bu sana geçen zatlarymyzdan bir ýurdun gelejegi da bar bolma nemesi. Türkiýede neme diýerler? Beka sorun diýer da ýurdun bar bolma ýagdaýy. Öýlerek. Dogry. Indi ikinji we üçünji ýaralar näme baradaka? İkinji ýarasy taparaň ýazmagyny maglumat ýapyklygyny görkezýär da Türkmenistan. Ony diňe internetiň ýoklugyny bilen suratlandyranyp hakykat, ýani hakyky maglumatyň, ýani hakykatyň, taryhyň halka ýetirilmeýändigini ýazyp geçýär. Öýlerek. Ondan soň halkym hakyky maglumat, dogry maglumat ýygnanan soň dünýä garaşy gatyp ýagdaýda bolýar. Ondan soň üçünji ýara bolsa ýanky neme ýakyn bolada, akyla bolan hormat ýa-da hünärmenler ýok edilýär. İşlemäne mümkinçilik berilýär, ýa gaçyp ýurtdan çykmalarına mejbur edilýär, ýa türmäge basylýar. Ne tapara hünärmen adam ýurtdan neme etdiler, kowdular, sürgün etdiler. Ýani intellektual gatlyk ýok edilýär. Näme üçin intellektual gatnaş ýok edilýär diýilse, olar hakykat bilen ýalanyň arasyny seljek bilýän adamlar. Soň şu wagt näme Türkmenistanda intellektual gatlyk ýokmy diýsek, ýok diýip demesden boljak da, aýtsan boljak ýa-da ýa-ni intellektual gatlygyň deregine şäherki rejime wepal bolan elinden iş gelmeýän hünärsiz bir adamlar getirilýär. Beýle. Demek döwletiň aşyna hünärsiz, işi bilmeýän, başarmaýan adamlar gelýär-de. O akıl almaz bir hereket. Ýagny näme diýsem tamam, bir kirurg bolmadyk birine hastany operasiýa etdi bermek misaly da fakat gorkunç. Şöyle orada gelýär-de, goşasyň gelýär şoňa. Näme bardyr? Doktorlaryň bir aparaty bardyr. Ýüregiň duran wagty tok berip defibrillator diýilýär muňa.
tok berip Hmm. bir seni bir hayata döndürýär, jan berýär seni. Şol meselem doktoruň elinde bu insan üçin neme seni izine gaýtarýar, ölümden gurtarýar da we biram şol bir Guran elektroşoker diýelim. Biram bu Harvey'nin ýa-da bir näme diýeli milisiýanyň ýa-da bir nähil diýsem milli howpsuzlygyň eline geçen wagty bileýän adam öldürip bilýär da. Yani Hawa. döwletde bir mehanizm yani bir mehanizm o mehanizm başına bilýän adam gelen wagty ýa bir bilýär işi başarýar döwletiň halkynyň behbidine işläp başlaýar we bu mehanizmi bilmeýän bu mehanizmiň nädip işleýişini bilmeýän adam gelen wagty ýa o ýerde gowluk bolanok da laýyk meselesi. Yani bu gaty korkunçdur zat. Dowam edeli, 4-nji ýara näme-ka? Gaty gyzyklandyrýar. 4-nji ýarany şeýle ýazyp geçýärler taparaga. Biziň dilimiz diýä, kulturamyz, biram taryhy ýadymyz diýip orun berýär da. Dili diýä diňe bir gürlemek, gural hökmünde de däl diýä, indi ýatkeşlik üçinem ýani ulanyýar diýip ýazýar da. Indi ýatkeşlik ne diliň garyp bolsa ýa-da garyplaşdyrylan bolsa edil Türkmenistanyň ýani türkmenleriň dilini garyplaşdyrdylar da bilerek. Guramaçylyk ýa-da edetdiler ýani garyplaşdyryldan dili ulanýan bolsaň sen pikir etmäne mümkinçiligiň bolanok ýani bir meseleni ýa pikiri tartaşyp şonuň kem ýerini ýa artykmaç ýeri, peýdal ýerini, ziýanly ýerini pikirlenmäne mümkinçilik berenok. Dilin garyp bolsa. Onuň näme gelende taryhy gelenmekde de edil häzir rejimiň Türkmenistanda görkezýän taryhy näme? Ýani rejimiň bähbidine bolan taryhy görüň berýärler. O mysal edip näme getirseň bolar? Ine 70-nji ýyllaryň kaýanlaşmadan düşürilen film, maçeper film, Gizliň ilçi diýip. Şo taýda türkmenler näme görkezýär? Balkan ýylynyň Russiýa nemesine, Russiýa paşalygyna tarap ýörüýte özleriň gidip, göwnüjen gidip, ýani türkmeni Hyba baskysyndan gaçyp, uzaklaşyp, ene Russiýa özleri sygynypdyr diýen bir nämeni berjek bolýarlar filmde. Aslında bolsa internetde ýazyp dinletseňiz, Zawziýatça Göktepe diýip nemelerin medallary bar. Rus imperiýasynyň bir paýlan medallary bar, öz eskerler. İkisi bir ýerik oturanok daýanky. Men aýtjak bolarym şo rejime peýdaly taryhy pompalýarlar halk üçin. Hawa şeýle. Hawa dogry, diliň garyplaşmagy, diliň garyplaşan bolsa problemaňam bir insan problemasyny dogly derejede düşündük bilenok eken da. Onsoň şeýle urdatlar, meselem nemeni ine bizde 3 ýaş söze baglanana ýurdun içinde. Asuda asman, arkada, ýene şoňa benzeş bir sözlere baglanyşykly. Beýle bolanda käbir sözler unudulýar. Yani bu ortalykda ullanmayan sözler, ine meselem adalet sözü bardyr, erkinlik sözü bardyr, ýa-da psihologiýa sözü bardyr, filosofiýa bardyr. Ya bu sözler unuduldy. Sözüň özü ýok bolan wagtda munyň düşünjesi bolmaýan eken da. Bu arada düşünje de bolmaýan eken. Dogrudanam bahim bir ýagdaý. Diýmek, yaralarymyz gaty agyr. Şoň gaty bir agyr yaralarymyz bar. Peki bu yaralaryň şifasy barmyka? Bu
Bu arada Sapar ağam nämeler ýazdyk, bir zatlar ýazypdyrmyňyz. Sapar ağam o kitabynda nähili ýörgürkä diýip bu wagtda. Hawa eserde şöyle yazıp geçýärdi. Pudrat bolmajagyny aýtýar. Yani başga ýurtlardan biri gelip kömek edip ýa-bir ýokardan bir zatlar inip türkmen halkyna kömek etmejegini aýtdy. Yani öz agyň özüň aglamalydygyny aýtdy da, öz ýaraň özüň ýala diýerler, tar diýer. Şonuň ýaly öz göbegiň özüň kesýärler. Her bir ýurtdaşyň öz ýurdunyň göbek danynyň daman ýeri bolýar-da, ýurdy çagalarynyň öňünde, uşaklarynyň öňünde öz üstüne jogapkärçiligini alyp bir hereket etmelidigini düşünýär-de. Ha, Bu näde başaryp bolar? o bunam näde başaryp bolar diýende bir ilki bilen bilgi edinmeli diýär. Bilgi edinende sen özüň tanamal da bilgi edinjek bolsaň, kim ben, nirden gelýän, öň näme bolupdyr, ýa-da şu wagt näme bolupdyr. Yani taryhy öwrenmeli diýär, hakyky taryhy öwrenmeli. Şimdi şu taýdan soň hakyky taryhy öwrenýän ol diliňem baýlaşýar. Diliň baýlaşsa sen meseleleri, pikirleri, düşünceleri tartyşyp bilýän ýanly peýdal taraplaryny. Tartyşyp bilen mahalyň hem sen düşünjäň näme dip başlaýar? Düşünjäň giňänligini, kritiski myślenie diýip bir söz bardyr, şonuň ýaly mesele çözmäni başarýanda, soň näme dip başlasaň, bilgi edinen soň, pikir tartyşyp başlasaň soň, eýem adamlar biri bilen örgütleşip başlaýar ýagny. Anam gelýär näme halkyň arasyna bir-birine. Anam gelýär ýagny bir meseleni tanıyan bolsa, şo hereket üçin etmelimi ýa etmelidim ýa hereket etse nähili ýagdaýda etmeli diýip ýagny bir işiň üstünde tartyşyp başlaýar-da. Yani dünýä garaýşy giňen soň. Ol jahil adamlar, bilgisiz adamlar bir ýere gelip bilen oken. Türkmenler hem edil şu wagt jahil saklaýarlar da. Şoň üçin näme dip bilen oklar bir pikirlenişip ýa bir meseleni tartyşyp hemmesinde gaty kynlyk çekýärler da. Türkmen halky. Dil garyplaşdyrylan, onuň soň şonuň ýaly netije getirýär da. Hawa, öýle. Hawa, anam bolmasa halk olup bolýan däl eken, anam bolmasa bir ýere jemlenşip bir iş edip bolanokda. Dogry, dili we ýady bolmadyk halkam elbetde halk bolmakdan çykýan bolmaly. Siz indi şol ýadyň, ýadkeşligiň möhümligini aýtdyňyz-da. Munyň geljek bilen, biziň geljegimiz bilen näme baglanyşygy bar? Indi ýat bolanda taryhy, hakyky taryh diýmek bolýar-da ýat bolan. Ve seniň köküň nereden gelýär? Şu neçeler näme etdiň? Näme ziýan görüpdiň? Daşardan, içeriden näme peýda görüpdiň? Bu bir nemedir? Tapakdyr adam üçin. Tapak näme üçin gerek? Bar bolmak üçin, gelecegiň bolmak üçin, ýani bir ýol geçeňde ulanmak üçin gerekdir tapak. Ölçäp bilýäňde terezini, ziýanly tarabyny, peýdal tarabyny. Şoň üçin hökman hakyky taryhy öwrenmeli bolýar. Ondan soň taryhy öwrenen soň başga da bir izinden gelýän näme bar? Her bir zadyň öz hakyky adyny dakmany öwrenmeli diýär. Yani zulüm gören bolsaň zulüm diýär. Dogry zat gören bolsaň dogry diýip aýtmaly, ýalan gören bolsaň ýalan diýip her zadyň öz adyny dakmaly diýär. Näme? Demek hakykaty dile getirmeli da. O edilýärdi, hakykat dile getirmek.
Yani şu ýerde bir zat goşatym gelýär-de, ine bu dile hakykatdanam bolup duran zady dile getirmeli-de. Ine şöyle nemeler var. Eee, Meselem, jaň etýäň bilen Türkmenistana gowum ýagdaýlar nähili zat diýsen, gowy Hudaýa şükür, gowy hemme zatymyz ýa aslynda gowy däl ýagdaýa welin, ýöne bilmeýän öwrenen narratifmi ýa näme diýdirýärmini ýöne şol ýalan söýleýär-de, aýdanok hakykaty. Gowy däl ýagdaýyň seniň welin ýok, gowy Hudaýa şükür, gowy zat diýip durýar. Onsoňam şöyle bir zatlaryna ýaşlarymyza hasken neme çykýar-da duş gelýär. Mesela mine daşary ýurtlarda okap berýärler zat, esasen mine Russiýada okap beren ýaşlarymyz bar, onda da erkek oglanlarymyz. Şol ýerde her kim bilýär da şo ýerden ýagdaýynyň gowy däldigini, hem nähili şo ýerde okaýan çagalar ne, hasam şu okaýan okuwçylarymyz hak bererler maňa. Kyn ýagdaý. Kıynan gidip işlemeli bolýan, mücadele bermeli bolýan, ýaşamak üçin, ýani adam ýanakdan bir okuwa ünsüň berip okap bilen okda. Onsoň ýaňy bir gejelerini şol ýagdaýy aýdyp bilen oklar. Da nämemiş erkek oglan her zadymy zörlüp aýdyp oturmaly däl, ýa ejiz görkezmeli däl, özüni mert bolmaly, näme kynçylyk bolsa da ýuwutmaly diýen bir düşünje bar da. Ve şonluk bilen bu ýaşlarymyz näme bolýanyny ol şu ýerdäki bolýan problemalaryny dile getirip bilen oklar da. Şu goýulan jemgyýetiň içinde goýulan narratifler, ýalňyş narratiflaryň ýüzünden problemalaryny dile getirip aýdyp bilen ok şu çagalar. Ýöne muny aýtmak zorundaýyz. Bir problema bar bolsa, onu gündeme çykarmasaň, gün ýüzüne çykarmasaň o problema çözülenok. Hiç kim o problemin barlygyny bilmez. Çürer ýatar o ýerde. Dogry şu diýäniňiz hakykaty. Elbet ýaşaýan we elbet ýaşanyny aýtmaly. Problema barmy? Bar. Zulüm edilýärmi? Edilýär. Söz azatlygyny gysylýarmy? Aýtdyran oklamy sana hiç zat hakykat aýtjak bolsaň agyzyny ýymdyrýarlarmy? Ýymdyrýarlar. Aýtdylan hemmesini bolşy-bolşyany aýtmaly bolýar. Owa, ine şeýle bir ýagdaý bar da, bire kulturamyzyň üstünde siňe da näçe neme bir aýtgy bardyr. Item açlygyny gurda bildirmez. Ejizem bolsaň müzerme. Ine şo zatlaryň üstünden, ýani biziň kulturamyň üstünden bize garşy ulanýarlar. Ýani ýadyňyza düşýän bolsa Tapara aýtdy. Haramow, Viktor Haramow türkmençäni türkmenden gowy bilýärdi. Näme diýdi bolýar şo? Seniň diňe diliň däl, seniň pikir edişiňi, kulturaňy, senin obrazyny tanıýar da, senin kimligiňi tanıýar türkmen. Mesela şoň üçin biziň kulturamyzyň üstünden basy edýärler bize. Ýani meselelerimizi, kynçylyklarymyzy ýüze çykarmasynlar diýip. Diňet görseňiz, YouTube'da da şol mediada, sosial mediada basy edýärler. Türkmenistanda IMO'da da bardyr. Basy edýärler kulturamyň üstünden. Aýçydamly bol, enataňdan galanýarak, içerik, sırrını aýtma, diýip. Bir giden owadan sözler bilen ýanky hiç kime sırryny inanma, meseleňi hiç kime aýtma, üstüňden gülerler. Näme bolsa da, näme kynçylyk görseň özüňdendir. Ýani hemmegişi ýetişip barýar, senem kaptandan dinle mänem goşýarlar da. Gowuja dileseň ýa-da gowuja işleseň senem ýetişersiň, ýok özüň etjek bollar. Şol mesele ortaga çykmaz, ýaly oyun oýnaýarlar da biziň kulturamyzyň üstünden. Şöýlerek ýagdaý bar. Hawa. Şo inatsalamyz, ýakynlarymyz bilenem gepleşenmezler diňendi. Bir adam däl, hemme ýagdaý şondaly gowy. Ýa näde tersem bolsa gowy bolupdy, ýa-da elbede bolsa gowy diýip, ana şol kulturanyň üstünden oyun oýnaýarlar bile. Şoň üçin azık tanamaly da böyle taryhy, daşynda näme oyun oýnalypdy.
Nistade söhbetdeşlikden uza nemetmen taparağım bir aýdyp geçen nemeler var da dediler men şoları ýazyp aldym. Okap bersem ýurtdaşlarym. Men şöyle diye hakykat bilen başlaýan diye mertebe bilen dowam edýän diye we halkyň diye täzeden halk bolan ýerinde diye tamamlanýan ýol diye. Bu, bu ýol kıyındır diye ýöne halk öz mertebesini ýzyna alsa ýurduny hem ýzyna alyp biler diye. Yani mertebäň diliň üstünden mertebäň taryhyň diliň üstünden mertebäň dikelip ýa-da mertebäň dikelsen senem ýurduňam ýzyna alyp bilersiň diye. Buňa da sarsmaz ynamam bar dip neme eserde ýazyp geçýär. Hawa, neme sözler, aty etkileýiji sözler. Sizin aýdyp berişiňizden düşünýän zadym şuda, bizim yaralarymyz bar. O yaralar gaty agyr, şoňur we ilki biz bu yaralary kabul etmeli. Yaralarymyzyň barlygyny dile getirmeli. O yaralary tanamaly. Ol yarany tanandan soň, ondan soň bejerip bilers bu yarany. Ve Hawa, meni halk bolup bejermämiz gerek. Diňe bir yara däl, bärde şöyle düşünýän zadym. Bärde ýanky türkmeniň bu kitap yaralarynyň barlygyny we o yaralaryň nädip sagaltmagy barada we türkmeniň ýeniden, täzeden halk bolup, yani türkmeniň külünden doğuşuny, nädip külünden doğup biljegini düşündirýän bir eser bolmaly. Türkmen kül boldy, ýakyldy, kül boldy we bu külden nädip çykmaly, nädip doğmaly. Munyňam nemesini, nädip çykmasyny bu eserde beripdir. Bu gaty bir önemli kitap. Yani Tapara Gaýanak janly bir arhiwi. Aýdyn bir adam bizim üçin gaty önemlidir. Sebäbi şöyle bir misaly da, şu wagt türkmen halky Bokurdogyna çelli bir yaranyň, bokuruň içinde, garaňkylygyň içinde, hiç ýerden bir ışık gelmeýän garaňkylygyň içinde da Taparagyň bu eseri, Taparagyň özüniň janly bir arhiw kökünde bir ışık bolup durdy. Halk üçin bir ışık. Hani şu halk nire gitmeli, haýsy ýol bilen gitmeli, näde gitmeli, hiç bilen ok da. Ve Taparagyň bir ışıkdyr. Taparagyň bu eseri bir ışıkdyr. Şu ışıgyň izinden giden wagtymyz diýmekdir bir aýdynlygy, gidip barýas diýmekdir bir halk bolmagy gidip barýas. Yani diýmekdir yaralandymyz, bu ışıga garap dogry ýören wagtymyz bizim yaralarymyz sagalyp tagdyn bir jemgyýet bolmaly. Meniň şu kitapdan düşünşüm şeýle. Onda uzağa çek oturmaly. Meni şu sebep başta da aýdyp geçdim. Umumy bir sinataly diýdik bu esere. Indiki dowamında geljek gepleşiklerimizde muny bir detalny bir şekilde ince, has, çuňur üstünde durup geçeriz. Hawa. Biz ýurtdaşlarymyzyň da bilenlerimiz paýlaşmagy borçly hem islegimiz bar. Aýdyşyňyz ýaly üstünde ýene durup geçer, bölüp bolar. Olya, sag bolun geleniňiz üçin. Sag bolun hem çagyranyň üçin. Esen bolsun. Sağlıkly görüşelim.